İkinci yankı Kenzul Arş diýilýän doga dilek barda sorapdyr doganmyz. We käbir screenshotlar uradypdyr, ne türkmençe terjime edip goýdular, goýýalar, ýaýra diýerler. Şuňal gepler aýdýarlar, şular dogrymy diýip sorapdyr, asly bamy diýip. Kenzul Arş hem şoňal musulmanlar ähli sünnetin hadis kitaplarynda Kenzul Arş diýip doga dilek ýok. Kenzul Arş barada bir sürü dogalar üýşüripdirler. Kur'an we sünnetde geçen, onda bunda geçen dogalar hemmesini jemläp bir uzun doga düzüpdirler. Soňra adyna Kenzul Arş takypdyrlar. Awa gapdalaryň bir sürü fazilet sowap ýasap goýupdyrlar. Kim şunu okasa şeýle bolýa, beýle bolýa, bir sürü kandatlar ýazypdyrlar. Awa şeýle bir owadan nap ýazypdyrlar, adam diýe hiç sat etmeýin, gijeňlüdüňe şunu okap oturaýyn diýen düşünjeni berýär. Adama şul aýdylan gurullara seretsen. Emma gynansak da ne hadiste Kenzul Arş diýip dogaba, awa ne ýanyndan aýdylan sowaplar, faziletler bar. Mysal üçin, hatta geňeri Kur'ana we sünnete ters düşünje de berýär. Ýani aýdylýan käbir gurullar. Mysal üçin şeýle diýipdirler, goýa Cebrail perişte aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şeýle diýenmiş: "Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kim ömründe bir gezek Kenzul Arş dogasyny okasa, Allah Taala onu kıyamet gününde aýyň 14 gecesinde kyal edip nuran edip direldir. Hatta ähli insanlar onu görüp bu Peygamber mikaya perişte mikaya diýerler" diýipmiş. Bu sahih hadislerde bu zatlar ýok. We ýene de Cebrail perişte aleyhisselam diýenmiş Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, kim şu Kenzul Arş okasa, men we sen onun kabrynyň ýanynda durar diýipdir. Ona hasapsız, kitapsız cennet bar diýipdir. Sırat köprüsünden Burak diýilen at bilen ýyllarym ýalak geçip gider diýipdirler. Hatta diýipdirler öňsüň onun günäsi deňiziň suwundan, ýağmurlaryň damjasyndan, agaçlaryň ýapraklarynyň, kum däneleriniň sanyndan, daşlardan hem köp bolsa, ona kabul bolan haç we müň sany umra sogaby ýatylar diýipdir. Ýani musulman doganlar öňsüň bir insan günä eden bolsa, eger ulu günä eden bolsa, zina, ogurluk, şirk, adam öldürmek, şuňal zatlar, ýetim hakyny ýemek, ýa-da ulu günäler eden bolsa, ulu günäde toba şert. Kiçik günä eden bolsa, istiğfar dilemeli, bağışlanma dilemeli, toba dilemeli. Bolmaýan ýagdaýda soňundan etjek salih amallar kiçik günäler bozup bilýär. Emma ulu günälerde näme? Toba şert. Tobaňam şertleri bar. O ýere dilim bilen toba etdim diýeniň bolanok. Pişman bolmaly, şol haram işi terk etmeli, inlik gaýdyp şoňa barmazlyga karar bermeli. Dördüncü şertma birinin hakyny ýen bolsaň şondan halallyk soramaly. Günah işlerde musulman şu hile hareket etmeli. Ýöne hemme günah etdiň, damjalaryň sanyça, deňiz gumlar däneleriniň sanyça, daşlaryň sanyça günahň ma ýöne birje dogan okudyň, olaňa fazlly. Taw ýerinden hem näme? Müňsan ömre sogaby ýadylly, haç sogaby ýadylly. Bu düşünje İslamyň bu öwreden düşünjesi däl musulman doganlar. O ýa-da diýipdirler Kenzul Arş barada, kim bu dilek 5 gezek okasa, düşünde Peygamberimiz görer. Yalan gurrun. Sünnette Peygamberimiz görmek üçin plan doğa okumaly diýen düşünje ýok. Din, Kur'an, sünnet bize şunu diýär. Peygamberimizi, Peygamber jany sallallahu aleyhi ve sellem gowurýan bolsaň, Peygamberimiziň ýören ýolundan ýöre. Tawşyrklaryna amal et. Gaçdyň zatlaryndan gaç. Habar beren zatlaryny tasdiq et. Ana şo hilek bolsak, Allah nasip eder bu dünýäde düşmüzde de görüp bileriz. Görüp bilmäýän ýagdaýymyzda iman edip musulman bolup mukmin bolup bolsak, Allah Taala'nın izini bilen cennete girip Peygamberimizi cennetde görürüz. Dogry islamy düşünje biz şunu diýär. Emma amal ýok, zat ýok, ýöne bir dogan 5 ýyl okudyň düşünde Peýgamberi görýän diýip sahih hadislerde, aktual kitaplarda gelen zatlar musulman doganlar. Ýene de bu dogan içinde käbir dogry sözlerimi getiripdirler. Allah Taala'dan dilek bolan zatlarym getiripdirler, gapdalyna ýalňyş zatlarym goşupdyrlar. Mysal üçin şeýle setirler geçýär. Es'aluka bi ismikel mektubi ala cenahi Cibril. Ya olmasa ve ala cebheti İsrafil diye setirler geçýär. Näme diýmek? Ey Allah, men senden Cebrail aleyhisselamın kanatynda ýazylygy adyň bilen dileýän. Ya da Cibril, ýa-ni İsrafil aleyhisselamın maňlaýynda ýazylygy adyň bilen senden dileýän diýen setirler geçýär. Hiç bir sahih hadisde Cebrail aleyhisselamın kanatynda Allah'ın adı ýazylygy, İsrafil aleyhisselamın maňlaýynda Allah'ın adı ýazylygy diýen düşünje, maglumat ýok musulmanlar. Bunu ýöne bir adamdan gözünde ay bir ütköşüp doğa, güýçli doğa diýdirmek üçin bir gowadyp munduzy şeýdip owadan sözler bilen berepdir muny öz ýanyndan. Sada halkam eşdiýärde, alyp götürýärde, bu handat bolmaly ýa-da. Hemme periştan galatynda Allah'ın ady ýazyp, periştan maňlaýynda Allah'ın ady ýazyp diýen düşünje ýok islamda. Ýa bolmasana ýene diýilipdir, hawa başarsa şunu bir jegedek okasa, hepde bir gezek, bolmasa aýda bir gezek, bolmasa ömründe bir gezek, ona edip bilmese bir ýerine şunu okutdursa diýipdir. Şoňa Nuňa Kur'an-ı Kerim'i hatym edenin sogabyny ýazylar diýip aýdypdyr. Mene musulmanlar. Bir işte sogap ba, günah ba diýjek bolsaň, ayet bilen, hadis bilen gurulmaly. Öz ýanyndan plan hil okudyň, munça sogap bolýar diýip öňe bir delilsiz
aýdyp goýbermeli däl. Bir ýerde ýazylgan bolsa aslyny gözlemeli. Din düşmanlar Peýgamber adyna her illat ýasapdyrlar. Musulmanlar azal etmek üçin. Her eşlerini ananyp ýaýryp görmeli däl. Ýa-da Kenzul Arş barada diýilipdir. Oşuny bir kagada ýazyp, soňra muny suwa batyryp 21 gün boýunça gününe aýdypdyr. Perdendi bolmayan adama içersen şoň perdendi bolýar diýip aýdypdyrlar. Ene musulman oğullar bir biçara adamlaň ne umid adamyň duýgulary bilen oýnaýarlar şeýdip. Hawa saňa näme getirjek bir kagada bir zat ýazyp, hawa sünnetde asly bolmayan, olam 21 gün boýunça saňa içerjek, soňam sen çağaň bolar diýjek şeýdip saňa umid baglatdyrjak. Belkem käbir ýalançy mollalar ýazyp berdim, okap berdim, elinden pulam aljak ki şuny kuny alýarlar. Emma şu edilýän adyň asly ýok. Hawa Peýgamber adyna, din adyna toslap düzülen zatlar.